Şo näme boldy? Aý başlyk ýöredilaý dynç alyň-da indi. Eý hawa hawa dogry etýäň. Eý başlyk bu Mekan diýilýän-ä realno bolanok-ow. Men-ä işläp ýörün, süýt zat getirip ýörün. Bul daşarda dur-ow. Biderek gury ýere aýlyk töleýäň, zat etýäň. Seň çykdaýjyň bar-ow. Bolanok ol. Şo ajydyňmy? A berýän dogry etýäň-ow. Iýmeli şeýdip. Işleň açyk bolsun. Sag bol. Başga sag bol. Eý bu Rahman diýilýänler olam bolmag-ow. Polny diňe rashod edip otyr. Ine şu wagt meselem keks iýip otyr. Olam seň jübiňden çykýar-ow, biz ony satyp gazanmaly-ow. Edil kozýolçylyk edemok ýöne bolşy ýaly aýtýan-da. Boldy başlyk düşündim. Şo näme boldy? Aý kofe bolmadyla. Aý hiç-la ýok bolýan zatlar-la. Alo. Başlyk bu Mekan diýilýän-ä bolanok-ow. Ýöne kofäni ýasyrýar rakyna dökýär ol ol rashod-a özüň bilýäň-ä seň seňem çykdaýjylaryň gidip otyr-a. Mhm bolýar. Hiç zadyň gerek däl, arkaýyn gidiber. Agşam futbolda görşeris. Bol bol sag bol. Mhm. Dostuň bol. Hawa. Ha, dogry etýäň hawa dostumdan pul alyp bolmaz-a. Başlyk jan, bular kofelerden polny maşgalasy gepläp başlady. Bolanok bu Rahman diýilýän. Aýyrmaly. Polny gidip otyr jübiňden agam. Düşünýäňmi? Boldy, daway. Eee dost, aramyzda kozýol bar-ow. Nätdiň-aý? Başlyk her bir eden hereketimizi bilýär. Her bir eden hereketimizi. Eý, meň bar-a, podozreniýam bar. Şu Rahman öýtýän. Nätdiň? Geçiň oň aýagy, däli adyny gazanan no güne ýanyp. Janym, bu çigidi nirden aldyňaý? Şu taýda Maryda çykýar. Şu Maryň içindäki islendik marketde magazinde hemmesinde bar. Bu näme zat? Ha? Ine. Ä, prizi be ezizim, şuň içinde priz çykýar diýdiler. Edil özi ýaly çigidine seret. Hemmesinde çykýar, duzlusyndan, duzsuzyndan. Özi gara. Seret, şu 3 manat bolsa-da mysal üçin 1 manat 50 teňňä düşen ýalak bolýar. Indi men Maryň lýuboý marketinden ýene bir çigit alyp bilýän. Ýa, o. Pul eltsem. Hı, barýan uçup alyp gaýdýan. Boldugyny. Tagaw näl eken? Ýaman gowy eken-ä janym. Hı. Eý janym, oňa seret. Towşan dünýädäki iň samsyk haýwan diýýär. Çynmy kaşo? Çyndyr towşanjygyň. Süýjä süýjidir saňa bir hilek welin. Işdäň açyk bolsun. Spasibo. Kokteýl içjekmi? Tort iýjekmi? Näme gerek onda saňa? Kelläň işlänokmy? Bir baraý-da öýe sen. Eşitýäňmi ýylan? Balarda adam kän, ýogsam etjegimi bilýän seni. Äriňe ýetip walla. Doganjygym ine şat. Ýene men sokuldym. Aý bolasana ho. Eý daş etdiň-eý bu ýerde. Iýmäne zat aldyňmy? Iýmäne zat aldym, şodam töletdim. Tentek eken-a. Siz işläpsiňmi? Işden çykdym daýy agam. Şu wagta çenli bir iş ýokmy? Giçde işleýän agam. Hum. Gündizä gurluşyk, gije-de garawul. Şu durmuşdan gaty ýeňilýän agam. Çagalaram ýetişip gelýär. Heý, nätjekdi agam, bir zadym iki bolanok. Düş maşyndan. Näme bolýar agam? Maşyndan düş diýen Kakamyrat. Düş maşyndan. Näme bolýar-aý dost? Edýäniň näme? Erbet däl. Meň udaryma jogap berdiň-ä dost. Ha? Men ýykanda galdyň-a dost. Näme üçin durmuşyň udaryna jogap berdiň? Näme üçin durmuş seni ýykanda galybilenok? Galmagy başar dost. Ejizleme. Hiç kimiň ýanynda. Adam oglunyň ýanynda ejizleme dost. Diňe mert bol. Mert. Men başararyn diý. Senden öňem edýän adamlar Hudaý däl dost. Dogry aýdýaň. Dogan şu Arkaç söwda merkeziniň arkasyndaky moýkaň içine geliň. Arkasyna geçdiňiz dämi? Hawa, şo moýkaň içinde Kleripro ýazgy bardyr. Hawa, giriň şo tak. Meni nirä getirip? Duraýda, jan agam, duraýda, gezekleşip bir-birden girip bolýar-a. Hä, şu bir ýeriňe degip, bar knopkasy basyryp, işek gitdi-dä, näme etjek onda? Hezil Aşgabat diýerde häzir o. Sen maňa şu soragyň bar, 666 sapar berdi, gylar-aý. 777 gezegem soran sen bolşuň şu bolup ýörse. Esselam aleýkum, mähriban doganjygym, gowumy ýagdaýlaryň? Waleýkim salam, hoş geldiňiz. Tanyş bolaly doganjygym, men Magomed, ýöne Maga diýýärler. A bul Perçik diýýärler, ýöne ady Perhat. Elmydama goňakgyl bolansoň. Bula ussa meňzeýär. Keýgim Perhat ussa diýýär. Aha, näme hyzmat? Doganjygym bir musulmançylykda bir çaý suw bereler bolýyn bir geçiň oturyň diýmeýäňizmi dogan? Geçiň arkaýyn oturyň. Jan agam geçiň oturyň diýdi göni oturyň diýen aga o masgara edip barýaňaý garažyň däl-ä bäri elitni ýer-ä turaýsana bir ýene-de soratýaň-da hezil maşgabat. 667 boldy jigim. Bagyşlarsyň doganjygym, geň görme. Ýöre, geç. Seret doganjygym, bratok maňa şu taýda brom klýonkaň dillerleri bar diýip getirdi. Birinjiden-ä brom diýlen söz ýok. Aha. Ikinjidenem biz klýonka satamzok. Ine seň diýýäniň-ä bul. Aha. Meň diýýänimem bul. Bron plýonka, bronirowanyý diýmek. Bärdenem başga görnüşlerini saýlap bilersiň. Klýonka bärde düýbünden satylanok. Hä, bratok onda muny diýjek bolandyr. Eý, agam, 668 bolandyr, men-ä sorap ýadandyryn. Men görmesemem görüp oturandyr. Kim görýämiş ony? Ana bizi görýändir. Şolaram bile tanýandy meň bilen. Kstati laýk repost et şu wagtdan. Onnoň siz ofisialny dilleri gorkutýaňyz doganjygym. Nä göreňzok nirä düşeňde. Eý menä doganjygym bir hili daşary ýurda düşdümmikän diýdim özüme. Las Wegas. Duraý jan agam ady daşary ýurt at bolany bilen Las Wegas bolup duran-a kobra boldy-däý. Muny geň görmäwer doganjygym munymyz bir azajyk bir ýadawrak-da ýaşuly adam bolansoň. Elindäkinem geň görme, ol reanimasiýa düşende bar-a, dogtorlaram elinden alybilmedi. Irden dişinem şoň bilen ýuwýamyş diýip, obaň heleýlerinden mys-mys bar. Gepiň tümmek ýeri doganjygym biz ikimizem aslynda halkyň söýgüsini gazanan adamlar. Ýöne ine şuň bilen-dä. Muňa-da ýöne ýelmäbem ýadadyk, bir hepdede duranak. Bize bir bir ýelmänsoň klende uzak wagtlaýyn bir garant berer ýaly bir mümkinçilik döredip ber doganjygym. Hä, düşündim. Siz işleşjek bolýaňyz-da garaz. Onda siz meni üns bilen diňläň. Birinjiden-ä diňläň maga. Biz Clear Pro we Lumaryň Türkmenistanda ofitsialnyý dileri. Ikinjidenem biz awtosalonlar we täze maşynlar bilen işleşýäs. We üçünjidenem, şuny hiç haçan ýatdan çykarmaň, şu zat näme zat bilýäňizmi? Birinji gezek görýän doganjygym. Bizde bar şoň üçin-dä. Bu zat bron plýonkaň elektron garant karty. Maşallah. Şuny biz özümiz registrasiýa edip berýäs. Tüweleme. Onnoň şu saralýa diýýäler, moýkada nemedeňde gopýa diýýäler, bir näçe aý garanti berýäňiz dogan muňa? Saralýan, gopýan plýonka bizde ýok dogan. Clear Pro bilen Lumarda diňe ýedi ýyl, on ýyl garantiýa. Onam şu karta registrasiýa edip, size berip goýberýäs. Maşallah, maşallah. Eşitdiňmi Perhada? Ýene ýatyk galypdyr-da doganjygym, geň görmäň, ýadaw diýip aýtdym-a. Ertire çenli hiç kim ýygnamasa, özüm çykyp ýygnaryn. Gaýrat ediň, polirowkalyk näme meseläň bolsa-da daş edýändir doganjygym. Köp-köp sag boluň, tanşanyma örän şat, nesip bolsa işleşer durarys. Nesip bolsa. Görüşýänçäk. Beh, ölmeseň her zat görjek-ä.